toy nesip bolsa, seni okuda inip gelen soň, menem şu L'Oreal'i ullokan bir toy pavilyonu gurnanymdan soň eder. Men öýlendim. Bu näme? Çörek, ecem uğrattı, sagaman var dedi. Gowdugyny. Daýdama salam aýt. Bolya. Sag bolun. Sağ ol, Selvi. Sag bolun. Gaýyrlar, siz arzu ýolun ýüzesiňiz. Görüşürüz. Näçe ýyllyk gidip barýan Selvi? Bilem o. Selvi! Näçe ýyllyk gidip barýan sen okuwa? Sen näçe ýyllan arzu eden pavilyonu gurnaýan? 7-8 ýyllan. Onna menem 8 ýyllan geler. 8 ýyl? Hawa, 8 ýyllyk näçe ýyl okuwa? sen arzuwlaryňy tormaýşýaly. Okuwňdan soňuna çykma ýok. Bolya! Baran soň ýazarsyň näme? Internetden çykylýam, habarlaşarsyň da. Ýok mekan. Ýazmar. Näme şu? Men birek görmän. Aýdyljak ýazyljak sözlere inanmaýan. Sen gowsy şutaýyň diňle. Edil şu wagt şutaýma bara, barp bir ýyldan orta durumça çykyp geldi ya. Ay samsak. Men ortaya demägdem ok. Ağladım sana yüreğime gel canım gel kanıyımdan Affederdim. Vay, balam. Han sen ejem. İsim Nova. Onna kim bilen geldiň bäri? Kankam bilen. Kakam bilen? Kakam nerede? Ranhan. Gel yüreğin marmana koyma gülüm gel dinle cananım sözlerim aramızda dören sevgi bir karar ediyer beni ananay ananay. Ha? Öýe gider sagır. Selvi gidip barýaňyzmy? Vay, hawa mekan. Tuweleme, oğulcuğun ekeni. Hawa, balama men bu. Selvi! Şunu sorasamam bir hili ýöne içimde galdy da. Näme üçin sen maňa jaň etmediň? Okuwa gideňdi. Men sen öz ýüregiňi diňlemeň isledim. Ana, tuweleme. Balajyň amma. Yoksa da gelinjiň getirmänsiň ha? Gelinjigim Asman bizi yağmurlara bağlasa yürekleme sözleşeni bilmese minnet yaşın damşalarının birine yarım. Oğlanlar, kıyılar, sağ olun. Sağ ol Mekan. Erkeğe görüşür nesip bolsa. Mekan, O, sähedim meledim Mekan. tügöleme, bagtyň bolsun. Haçan, Şulaýyň 25-ni. toýuň nerede çek? Gelenim men arzu edip gördüm. Elbetde arzu ýolunda. Nesip bolsa. Hanay, toýda görüşýäs onu. Uy. Selvi toý aýtdyňmy? Uy, näme aýtmaýynmy? Yok, ayt. Ayt.
Şulaytmy saňa düzýän yanan ýürek nalaty jogap bermen bagrym dünýä ödilimiň läneti Şulaytmy saňa düzýän yanan ýürek nalaty jogap bermen bagrym dünýä ödilimiň läneti yüreğim ağlayan gidip çiğdim dağlayan taşların işiman oynayan ödilimin lâneti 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 ödilimin lâneti Barmet. Mekanjan gowjedy gutlasana kakajan söýgü sözleň bilen wasyp etsene gowjedy. Söýgü. Söýgü barada men bir degerlikli maslahat berip biljek birdirini öýdemek özüme ýöne men begenýän birek bire wagtynda tapyp birek birege gerek sözler aýdyp toý tutýanyňyzda käbir adamlar öz haçan söýüni düşünmeýär. Itrenden soň ýalňyşandan soň düşünüp galýarlar. Baltly bolun, baltyňyz bolsun. Ağlap oturýarsyň lan? Sogony känme şuna garaň. Oň içinde sogan ýok aýçsynyň. Beýtmelerdim lan. Sen gownuňa degjek bolan ýok taýdan da. Men gownuňa diýýän bar. Ödedim kötäp gördüm da rekan. Sana ýene bir sapar şans geldi, sıktırma da elinde. Sıptır belinden diýip sen kinoda öýtýänlaýmyňa? Men öýlenen ol çykmadyk, türkmençilikde bolýam şol ýazar. Bagşla diýip bolmaýan ýer bar, diýip bolmaýan yer bar. Men ýagdaýynda diýip bolanak şu bar. Selvi, eger de mekan şu wagt maňa durmuşa çykdysa, çykarsyňmy? Näme ýyglagy? Elle otur da. Seret, ardy ýolun kontraktynda işe gelende saçyň ýa-da daraly bolmaly, bilýärmi? Ba. Arda ýolun kontraktyna seňem garnyň bolmaly äl onu. Çyndanam şo üçin jemleşdikmi? Ýok. Oýun edýän mekan. Selviýini täzeden işe çağırdyk. Sana da aýtman. Ýöne geljegen belli däl. Näme üçin? Bilýän öýdüň. Selvi aýtdy, ertir Altaçany barsama bararyn idi. Eger Altaçany barmasamam teklibiňi kabul etmedim diýdi de. Şaylanıp sürmeli, göz bilin
alta bolup geçdi. Gidin yarama oldu. Yo gelme yara. Gaýdylar adajyk çaltlaşaýyn da, soň arkaýynda injalar. Helbi taýyn mı? Taýyn mekan gün 5 mun, 5 mun. Helbi. Oğluk manyığınıştır verin. Oğlanlar köp sağ olun. Toya sağaman soğuduk. Eziz, bu ne emettin oğlu? İşe gelen gay kıvın oğlu olun? Öňe mediýan zadım. Öň nirde etýänem bolsaň arzuwy ýolla edilen ok. Öýüňde etýän näsiň aşk hereketiňe? Gahary menden çykarmadan onuna äre çyk. Mekan gerek gel. Ediz. Geleyberik. Utonoň okmy erkek bolup şol ýaly urun etmäne. Kimin haçan ölün, kimin haçan çykmalygy saňa galymyny? Maňa galmany şolar ýaly gürüň çekmeýän o men. Dereksiz oglan ekeniňe. Doğruda am şonça ýyllap daş ýurtda näme edip gelen belli däl oň. Hudaýdan gorkunyp öz maňlaryňy haçan kimin ýadaljagyny bilýänmi sen? Bar gözüm görmesin seni. Selvi, üns verme ýaş oglandyr daray. Ýokla mekan. Hemme zat gowy. Oň aýtýanyňam jany ba. Selvi. Edil erteklerdäki al bir günem söwüşmän bagtly ýaşarsa diýiljek däl. Bolu bilse köpüň biri bolars. Ýöne hiç wagt beýwepalyk etmejegme, aç şor etmejegme, köpçülükde kemsitmejegme we hiç kime kemsitdirmejegme söz berýän. Maňa durmuşa çykarmyň.